Türkmenistanlı Lukman Hursanay İsmatullayewa näberli tarapy alınıp gidildi diýip Türkmen News neşri habar berýär. Göktepe şäherindäki Eni Mehri merkeziniň olarky Lukmany Hursanay Rahmetowna İsmatullayewa 16-njy ýylda öz öýünden näberli tarapy alınıp gidildi. Ol 2017-nji ýylyň Tomsuny näsaglardan para almakdan ýüz öwrenlik we olary gerekmejek tölegli saglyk garlyklaryna, operasiýa bejergilerine iýermekden boyun gaçyranlyk üçin işden boşadyldy diýip habarda aýdylýar. Türkmen News neşriniň maglumatyna görä, şol gün giýişlik onuň öýüne 10 tögeregi adam geldi. Gelenleriň käbiri raýat eşikli bolsa, beýlekleri polisiýa lybasyndady. Şeýle-de Lukmany näberli tarapy alyp giden adamlaryň onuň öýünde bolan tehnika enzamlarynyň we telefonlaryň ählesini özleri bilen alyp gidenligi habar berilýär. Azatlygyň 16-njy ýylda habar berişi ýaly 15-nji ýylda Ýewropa parlamentiniň agdalarynyň Merkez Aziýa ýurtlaryna susturmak praktikalary, hukuk goraýjylaryň sesleri ady bilen gurunan video şekilli maslahatyna derňöwçi jurnalist Ruslan Mätiýew Hursanay İsmatullayewaның ýanylyşy hakynda hem gysgaça durup geçdi. Türkmen News neşri öz hukuklary hünäri boýunça işe yerleşme uğruna görüşýän Lukmanyň şol maslahatdan soň gyssagly ýygnalanlygyny belleýär we alınıp gidilenine bir giýje günlük geçse-de ol barada hiç bir maglumatyň ýokdugyny habar berýär. Olar Türkmen News neşrine habar berilişi ýaly Lukman İsmatullayewa Göktepe'däki Eni Mehri merkezinden bir kanun işten boşadylýar we 4 ýyl bäri özü wagtda ýol berilen adalatsızlygy düzeltmäge çalışýar. Bu barada neşir 2020-nji ýylyň noýabryna jikmejik habar berdi. Şeýle-de garaşly neşir öz kanun haklaryny talep edýän Lukmanyň häzirki düşen ýagdaýy barada diplomatik missiýalary we halkara adam hukuklary uramalaryna habar berenligini aýdýar. Türkmenistany öz hak hukuklaryny ýa-da durmuşdaky adalatsızlyklaryň düzeltilmegini talep edýän raýatlaryň bir näçesi. Şol sanyny çärjegli Kakabay Tejenow, Agyz suw meselelerini gozgan garrygalaly pensioner Amangelen Şapudokow, siýasy partiýa döretmekçi bolan Beherdenli tarih muallimi Sadyk Durdumuradow da hem öz wagtynda näberli tarapy alınıp gidildi we soň olaryň galplaşdyrylan şikayetler esasında mezuri ýagdaýda uruk hastahana ýerleşdirilenligi ma'lum boldy. Elbetde bu adamlar soňra halkara hukuk toparlarynyň talaplary esasında azad edildi. Ýöne öz emlak hukuklary uğruna göreşen telekeçi Bazar geldi we onuň aýaly Aýjemal Berdiýewa uzak ýanamalardan soň ahyrynda näberli adamlar tarapyndan näberli uğra alınıp gidildi we dereksiz ýetdi. Türkmenistanyň başga pikirleri, hususan öz hukuklaryny açyk talep edýän az sanly adamlary susturmak üçin ulanylýan bir kanun usullar tejribeden görnüşine görä Sowet praktikalaryndan uzalýar we yerli fiýilçiler bu ýagdaýyň ýurtda kanunlaryň, raýatlaryň hukuklaryna gezek gelenine düýpden asmal hala düşmegine getirenligini aýdýarlar.